Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akıbeti lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Vel evliyai vel ulemai ve şuhadai ve salihin. El cemaatel muslimin el hazirin el gaibin ecmain. Varhamna ma'hum vahşurna minhum vahşurna ma'ahum. Bir rahmetike erhamer rahimin. Rabbi şerah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Esselamu aleyküm. Eziz hormatly gadyrdan musulman doganlar, Allaň myhmanlary, hormatly hajy agalar, daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan juma namazyny Uly jemagatlar bilen okaly diýen niýetde gelipdiris. Allah Taala her bir äten ädimimize, maşynlaryň tigirine, aýlawyna günahlarymyzy bagyşlap, beýleki ädimlerimiz bilen, beýleki tigir aýlawlary bilen derejelerimiz beýgelsin. Bu dünýäde-de, ahyretde-de. Beýik Biribar kesellerimize şypa. Şypa sorap ýörenler bar eken. Kesellerimize şypa. Dertlilere dawa. Kesel bilen dertliniň arasynda tapawut bar ahyr, ha? Kesel bilen dertliniň de arasynda. Kesellere şypa, dertlilere dawa. Kimiň karzy bolsa, ulakan karzym bar bir sorap görüň diýip Jemagatdan sorapdyr. Jemagatyň hormatyna olam karzyndan gutulgaý. Diňe karzdarlar däl-de, algydarlaram bar. Olaram alyp bilmän ýör. Olaram algaý. Ha. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, biperzende perzentnem Allaň özi ata etsin. Perzentlerimizem akylly-huşly, ilimli, idrakly bakýaň olara. Geljekde köňlüňdäki ýaly bolup çykmasa, ondan ýamany ýok. Geljekki durmuşynda buýsanyp ýaşamaklykara bizlere nesip etgeý. Şu meň oglum şu, gyzym şu diýip. Özümizem aňryk barandan soň, Eý, oňardyň-eý diýen Beh, şu ýalançy dünýäde aldanman geldiň, berekella ýeňdiň diýen bendeleriň hataryna eýlensin. Ýurdumyzam beladan beterden, howpdan hatardan Allah öz penasynda özi goragaý. Prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun. O güýç-kuwwat bergeý. Saglyk, salamatlyk bergeý. Birje bir dört adamly maşgalany süýremek kyn. Ulakan bir döwleti süýräp otyr. Güýç-kuwwat bersin. Ýandagylaram kömekçi bolaý. Bela-beterinden hem Allah öz penasynda özi goragaý. Halkymyz üçin eten işleri rowaçly bolaý. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Indi Aýda bir gezekden bolmasa Magtymguly bolsun diýdiler. Şoňa bugün bir bir goşgusyny taýýarlap gelen boldum. Hawa, kömekleşip otursaňyz. Hawa. Ha. Kagyzam köp tondurmagaý. Emine ber diýen goşgusy eken. Terjimesem ýanymyza alyp duraly. Adyň bende bolsa adam. Şeýde okamaly eken-de. Adam diýene urgy berip basym bilen okamaly eken şu ýerinde. Adyň bende bolsa adam. Ýa men bende däl diýeni ýok-da. Hawa. Bende bolmajak bolsaň Allanyň hökümdarlygyndan çyk. Allanyň hökümdarlygyndan çykmana ýer ýok-da. Şeýlemi? Düşündirip bildim. Adyň bende bolsa adam. Allahyňdan eýmenewer. Eýmenmek, çekinmek, gorkmak manysynda eken. Öter döwran durmaz bu dem, ýatma gapyl, oýanawer. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadys, En-nasu niyamun ve lev mata qiyamun. Adamlaryň köpüsi ukudadyrlar, ölen güni göz açylar diýip. Wah eý diýip. Şulardan etmegeý bizi. Dünýäniň düýbi derazdyr. Pursat kemdir, ömür azdyr. Ýigitlik eglenmez ýazdyr. Ir azygyňy ediniber. Hemmesini terjime etmek hem hökman däl-de, hä? Dünýäniň dibi derazdyr, aşaky dibi uly, giň. Pursat kemdir, ömür azdyr. Pursat, eliňe düşýän pursatla kem. Alyp gal, pursat öňüňden çykdymy alyp gal. Eý, soňrak neme ederin-le diýme, pursat kem, kem pursat. Ömür az. Häzir bir 80 ýaşyndaky bir garryny geplet, ýaňa mekdebe baryp ýördüm diýýär. Ýaňa mekdebe baryp ýördüm diýýär. Bolmasa 60-70 ýyl geç gitdi. Ýigitlik eglenmez ýazdyr. Baý häli diýme diýýär, häli baý wagt ýok oň neme häli, häli diýme diýýär. Ir azygyň edinewer. Azyk, aňryň azygy magazinde barmy? Aňryň azygy magazinde ýok. Başga ýerden başga zatlar almaly. Başga bir azyk aýtdy. Düşündik ahyr. Göçer jahan halky turup, Durmazlar, durmazlar saňa gygyryp. Öý, bol ahyr, gitdik ahyr diýip aýdarmy? Şu gitip duranlar aýdarmy durmasa, Äý, ýür, bol, boldy şu diýip aýdarmy? Aýtmaz, ha? Göçer jahan halka turup, durmazlar saňa gygyryp, sen hem çaglan. Sen hem çaglan, işiň görüp, barjak ýeriň daýanawer. Çaglan, üçünji. Çaglan, dirjen, diri bol, janlyrak bol, tizleş manysynda eken. Näme çykdy indi mundan? Sen hem çaglan. Işiň görüp, tizleş diýýär. Dirjen diýen diri bol, öý. Ha, käbir adamlar aýdar, öli ýaly bu, nätdiň-äý muny diýip. Dirjen, diri bol. Hı? Barjak ýeriň daýanawer. Daýanawer, dördünji. Daýanawer, durup bir pikir et. Oýlan barjak ýeriňi manysynda eken. Özi şu goşgyň hemme ýerinde wer diýen goşumça gelip dur, wer diýen. Wer diýen talap hem haýyş işliginiň hökmanlyk formasy diýipdir. Hökmanlyk görnüşi. Haýsy sözüň yzynda wer goşumçasy gelse, şu goşumça näme? Hökmanlyk formasyny berýär eken. Ha. Eger menden söz sorar sen, bijaý ne işler gurar sen, tut pendim, nä iş görer sen, bir ýer edip, bakyp synawer. Ha, bijaý. Bijaý diýen iki dürli manysy bar eken. Ha, altynjy. Bijaý ýerliksiz, gelişiksiz günä işler. Bijaý ne işler gurar sen? Bijaý, gelişmän duran işlerini etip ýörüň. Saňa ýaraşman dur şu zatlaryň. Meselem, çaga saçagyň üstünden geçip gitse, oňa käýip zat ederlermi? Çaga ahyr. Ha? Täze ýörep başlan çaga. Indi ulakan adam saçagyň üstünden geçse, Bijaý, bijaý, orunsyz. Ýa bolsa märekede ýaşulular bilen otyň, bir çagaň gepini gepläp goýberdiň. Bijaý işlerini edip ýörüň diýýär-de. Bijaý işlerini, saňa ýaraşman dur. Ýöne özüň bileňok, saňa ýaraşman dur. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadis bar. Ýaşlaryň içinde iň gowusy ýaşululara meňzeýäni, Ýaşulularyň içinde iň erbeti ýaşlara meňzeýän. Indi düşünikli, ýaşlar bir ýaşuluga meňzese gowy zat, ha? Ýöne ýaşuly bolup ýaşy 80-de 80-den geçdi. Ýa toý bolsa ýaşalyň ýanyna girip gidýär. Düşünikli ahyr. Toý bolsa ýaşalyň ýanyna bäri ýaşuly bäri bäri diýse, ýok men bäri diýe. Özi aýdýar. Ýaşuly bäri bäri diýse, ýok men bäri diýe. Hı? At bolup taýyň işini edip ýör-de. Bijaý, at bolup taýyň işini edip ýör. Tut pendim, nä iş görersiň? Bir ýer edip, bakyp synaber. Bir ýer tap, eden işiňem synap dur. Bir etdim mundan bir 5 ýyl öň bir sogap etdim diýip taşlap gidiberme o sogaby. Ekdiň bir zat. Ýöne şu eken zadyňam käwagt-käwagt suwam gerekdir ahyryňa. Ekip taşlap gidiberseň seretmäni bolarmy? Suw gerekdir oňa, dökün gerekdir. Bir ýer edip, bir ýer tap, Allaha şu ýerimiz bar. Musulman döwletinde dogulduk. Şuna özü Allah'ın bize veren ulu sowgaty. Ýöne biz balyk ýaly balyk suwuň gadyryny bilenok. Çaga balyk ejesinden soraýarmy näme diýip? Eje eje suw görkez diýip. Suwuň içinde de o. Bir gaýry din dine girse biziň dinimize oho şuň ýaly sogaplary edýä. Wah bu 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 haram dämi ahyr bu wah wah diýip. Ýöne biz Hudaý sagla içinde ýörüp käbir haramlar musulmanlaşyp gitdi. Estagfirullah. Käbir haramzatlar düşündirip bildimmi? Käbir haramzatlar musulmanlaşyp gitdi. Meselem arak. Araga kän üns bermeýän bolduk. Öň erkeklerde di, indi aýalam geç gitdi. Öň erkeklerde di, indi aýalym barmy şeýle ýa gelişmän durmy ýa? Indi aýallaram toýa barsaň aýallaram geç gitdi o zat. Estagfirullah. Şu ýerde bir ýer edip bakyp syna ber diýen ýer edip diýene bir neme gelişsem gelişmesem bir okap berebereýin ýer et ýer eden diýenini bir e, indi erteki diýesmi ýöne okabereýin belki many çyksa çykar ha wagtymyza köp häli birem bolmady Ýa käbir adamyň sagatlary bar aha. Hawa. Sagatyna. Hop. Emir Hoja Nasreddini Gündogara keramatly ewliýalaryň dürli ylymlaryny derňäp, öwrenip gelmäne ýollady. Näme üçin zyýarata gidýärler diýip. Emir epende sen hemme zady ýoluny tapýaň diýipdir. Hawa. Näme üçin zyýarata gidýär? Hemme zyýarata. Baý bolsam zyýarata gidip ýatyr, garyp bolsam zyýarata gidip ýatyr, keselem gidip ýatyr, sagam gidip ýatyr. Näme zyýarata näme üçin gidýärler? Sebep Diýip, şony bir öwrenip gaýt diýip, iberipdir. Ine saňa islänçe pul, bar bir aý bol, iki aý bol, ýöne gowy diýip maňa düşündir şony diýipdir. Men düşüneýin şony diýipdir. Käbir ýerler bizem gerek ýeri bar. Hä? Bizden zyýarata gidilýär dämi? Maşyn maşyn bir neme tutduk, bir raf tutduk, 10 adamlyk tutduk, 15 adam, bir pazik bolup gitdik. Baryp aňyrda iýip içip ýene yzyňa dolanyp, hä? Zyýarata bardy, iýip içdi, gaýtdy. Hiç zatdan habarsyz bardy, iýdi, içdi, gaýtdy. Ha, zyýarata bardy. İbrahim Edemem, könem zyýarata bardy. Ýatdy. Azanda onda turdy. Gelişdim. Ýatdy. Ir bilen, ir bilen onda turdy. Ir bilen onda turdy. Ýenem getir çaý suwy diýdi, garyn doýdy gaýtdy. Ha. Ha diýse, o bir aýagyny berip gaýtdy gagyrdy. Ha. Bir aýagyny berip gaýtdy. Näme üçin bardy? Özi näme üçin barylýar? Ziýarat diýeni näme üçin barylýar? Ahy ziýarata baranda indi şony aýtjak bolýar. Gerek ýer bardyr belki, ha? Şony aýtjak indi. Ziýarata baranda näme üçin barylýar? Gitip öwrenip, öwrenip Itla fil kubur we atabir min nuşur. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis. Gonamçylyklara bar. Şurada ýaýlyp ýatan adamlar bar. Ýaýlyp ýatan adamlar. Hemmesi üstü üstüne ýatyrmy ýa ýaýylyp ýaýylyp ýatyrmy? Ýaýylyp ýatyr, he? Ýaýylyp ýatan adamlar bar. O diýeni ýaýylyp ýatan manysy köp. Ýaýylyp ýatan dürli-dürli kesp, dürli-dürli kesel. Sagam ba, baýam ba, garypam ba, erkegem ba, aýalam ba, dürli ýagdaýlylar. Çykdymy? Dürli-dürli ýagdaýlylar, dürli-dürlüsi ýatyr, ýaýylyp ýatyr. Itla fil kubur wa'tabir bin nuşur. Şulardan bir özüňe bir görelde ybrat al. Diýýär Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şulardan bir ybrat, ha, beýt geçen eken o, ha, Ybrat al. Diňe bar, gaýt, mollamyz bir ok goýber. Okudy, boldumy, gaýt, taşa bir matyňy. Ha. Şeýdip, wagtyňyzy almaýyn, bardy. Köp zyýaratlara aýlandy. Yzyna geldi. Gelipdir. Emire indi hasap bermeli, hasabat öňünden geçmeli. Emirem ýok eken. Bir kagyza ulagan edip käşir diýip ýazypdyr. Käşir diýip ýazypdyr bir kagyza. Ine hasabatym Emir hezretlerine berersiňiz diýip gidiberipdir. Düşünmedik adama ependi da bu. Ha, şonça zat iki aýlap ýöredi, gelip käşir diýip ýazdy gitdi. Hasabaty. Hasabaty iki aýlyk hasabat, bir käşir. Ependi biziň üçin gülgüli, ýöne ependi diýen hezret diýen däl ahyr. Biziň üçin ependi diýse hezret. Biziň üçin ependi diýen gülküli. Ýöne ependi diýen hezret ahyr. Indi Nemetdiler geldi emir öňüne goýdular kagyzy. Bu näme kagyz? Ependi geldi, näme hasabat getirdi. Hany aç. Açdy. Haw. Hany hasabat nire? Şu hasabat eken şu. Ho, käşir diýen hasabatmy? Bilmedik ony sen. Tap, getir. Getirdi. Käşire seredip, özi okap başlady indi. Käşire seredip. Iň gowy bölegi ýere gömülen. Ýaşyl böleginiň astynda, ýeriň aşagynda ýerleşýän, gowy diňläli. Käwagt birinji synp, käwagt bäşinji synp, käwagt onunjy synp bolup gidäýýär manylary-da. Ha? Düşünenle gapdandagy düşünmän oturar düşündirip goýberer belkim. Ha? Bagtymyza swetem. Ha. Eşidip oturarlar yzdakilere düşündirerdim bolmasa da. Iň gowy bölegi ýere gömülen. Şeýlemi käşiriň? Iň gowy bölegi ýere gömülen. Ýaşyl bölekini astynda Ýeriň aşagynda ýerleşýän we onuň üçin zähmet etmeseň çalt zaýalanjak. Be. Bir zatlara diýdi, bir zatlara diýdi. Ýöne synp säl ulurakda ýöne hemişe birinji klasda ýörmeli däl ahyr ha. Çykybermeli, geçmeli. E 3 ýyldan bäri 5-nji klasda diýmeli däl ahyr ha. Ha? Säl klasy, klasyna ýokary. Iň gowy bölegi ýere gömülen ýaşyl böleginiň astynda ýeriň aşagynda ýerleşýän we onuň üçin zähmet etmeseň çalt zaýalanjak. Be. Bu professor däl, ependi aýdyp otyr bu zady. He? Ýaňky eken zadyňy habaryny alyp durmasaň, suwuny dökündi berip durmasaň zaýalanjak. Diňe üstüne seretme. Diňe üstüne seretme, aşakynda ýene gara näme diýýär. Käşiriň Reňkini aýtyp goýberjek barmy käşiriň reňkini? Käşiriň reňkini aýtjak barmy? Käşiriň öz käşirimizi, gyzyl käşir däl. Öz käşirimizi. Mämiş diýen ekenler, mämiş. Mämiş, ýatlyk goýaly. Türkmenistanda ýaşap ýörse. Mämiş, oranžewy. Mämiş. Mämişi reňkli zadyň bardygyny hiç kim bilenok. Aşakynda ýa ýaşylyň aşakynda şuň ýaly özi bir zat aýtdy muny aşakynda o bir zatla ýatyr. Meselem, käşiriň içinde indi häzir bilip ýörüs. Indi biz häzir bilip ýörüs. Käşiriň içinde A diýen men doktorlardan soradym. A diýen witamin bar eken göze degişli. Gözüň güýçlendirýän. Göze degişli. Görüşligi ulaldýan, görüşligi aňyrraky görüp bilýär. Many ýatyr. Aňyrraky görüp bilýär. Ýaşylyň tegindäki, ýaşylyň astyndaky, ýaşylyň aşakyndaky mämişi gören adam, şuň aşakynda mämişi bar diýen adam, be, Uly zat ýeriň aşakyndaky zat. Ýeriň aşakyndaky üçin ýaşasaň, aşakdaky zat üçin ýaşasaň. Bu zatlar diýdimi? Mämiş reňkli zadyň bardygyny hiç kim bilenok, ünüs berenok aşakdaky. Indi bärisi maňa meňzeş mollalara degişli bärisi. Ha? Muňa-da köp sanly nadanlar sebäpkär. Bilenlerim aýdanok diýe. Bilenlerim aýdanok. O bu diňe ýaşyla seretme sen. Bu ýaşy bilen gyzykma. Bir zatlara diýjek. Ýokarysyndaky diňe ýaşy bilen gyzykma. Aşagyndaky mämişinem ünüs ber. Aşagyndaky, ýeriň aşagyndaky mämişinem ünüs ber. Näme diýýär? Akyl ýer üstündekine Äkil däl. Akyl bilen äkiliň tapawudy bar eken. Akyl akylly adam, äkil iýiji. Gepe gara. Akyl ýer üstündäkine äkil däl. Ýeriň üstündäki bilen ýeterlenme. Ýeriň üstündäki bilen ýeterlenme. Ýer aşagyndakyny oýlap iý, Iýdir, iýjek bol. Okga bereýinmi? Akyl ýer üstündäkine äkil däl, diňe ýeriň üstündäkini oýlabermeýä, diňe ýeriň üstdäkini iýibermeýä, aňyrda iýmänem oýlaýa, Aňyrda iýmänem oýlaýa, Kehf süresinde bar. Aňyrda iýmänem oýlaýa, ýeriň üstündäki bilen ýeterlenme, ýer aşakyndakynyam oýlap iý, iýdir, iýjek bol. Häzir çykmasa ýolda çykar, ýolda çykmasa öýde. Hop. Bu dünýäniň düýbi düýşdür. Işi aşa, wagty giçdir. Tiz geçmeli ha. Oglanlyk, garrylyk hiçdir. Hiçdir. Ýaňy aýtdyk ha. Garrymaý wagtyň duýnaber. 8-9. Giçdir. Çalt geçýän duýnaber. Duýunaber. Nemesem görnüşem bar eken. Öňünden duýup alajyny et. Ömrüň gadyryny bil, ýagşy işlere harçla manysynda eken. Bu sözler menden nyşana, Abraý dileseň jana, Jahan içre musulmana, Hoş sözler ýagşy sana ber. Bu sözler menden nyşana, bir belgi, bellik bir nyşana, ha? Aňlatyp durun saňa ýatdan çykarma diýe, Magtymguly Pyragy. Abraý dileseň jana, janyňa abraý dileseň. Bu dünýäde jesediňe abraý diläp bolduň. Janyňa bir abraý dile. Diýjek. Magtymguly Pyragy, janyňam abraý. Jesediňe abraý bäride, şeýlemi? Jesediň abraýy bäride, janyň abraýynam bir dile sen. Jahan içre musulmana hoş sözler ýagşy sanawer. Köp aýdyber diýe. E, biraz gezek aýtdym, nemetmedi, ýola düşmedi bu diýme. Magtymguly diýr iýgeniň, gümanadyr çeýnegeniň, güna üçin gatyrganyň, sogap üçin güýmenewer. Beh. Magtymguly diýr iýgeniň. Iýgeniň-ä özüňki. Gümanadyr çeýnegeniň. Aşagynda başga zat. Başga çaýnagan zady aýdyp oturanok bu. Aý çaýnapdyr-da, näme? Aý taşlar-da. Häzirki eliňdäki zat, elimde ahyry meni. Maşyn meniki, dokument, dokumentde meňki. Maşyn meňki, dokumentde meňki diýme. Hudaý saklagaý. Hä? Durup giden, duran ýer, maşyny goýup giden ýeriňden gelip urup gidýärler maşyny. Hudaý saklasyn. Gümanadyr çeýnegeniň, agzyňa salan zadyňy meňki diýip ýören zadyňa günä üçin gatyr ganyň. Gatyr ganyň, gatyr ganyň, ganyň gatyr. Gaharyň gelsin. Günä üçin gaharyň gelsin. Gapdaňda bir adam günä eden wagtynda eliň bilen gaýtaryp bilmeseň, agzyň bilen gaýtaryp bilmeseň, ýanyňda nemeräk adam agyr. Içiňden bir gaharyň gelsin. Hadys barmy şeýle? Sogap üçin güýmene gör diýýär. Meşgullan, dine baglan diýýär. Güýmen bir sogap üçin bir ýöne zat, ine az nemede aýdars, ýöne zat Maliki ýewmiddinde aýdars, ýöne zat, meselem, aýdybereli. Dyrnak almak. Dyrnak almakdan hem sogap barmy näme? Özi bir dyrnak. Ne, namaz okamakmy ýa täret etmekmi? Özi dyrnak almak. Dyrnak alanda Sag eliniň, sag eliňi süýem barmagyndan başlasaň, süýem barmak, ha? Işarat. Süýmek, uzatmak, sozmak, süýmek diýen uzatmak, sozmak manysynda işarat topary, ýagny hereket bilen görkezmek. Işarat. Dyrnak alanda işarat barmagy bilen başlasaň, işarat barmagyndan başlap işarat. Işaret barmagyndan başlap, yzyndaky üç barmagy alyp, başam barmagyny kaldyryp, başam barmagy kalk gitsin. Soň bärki eliňe geçip, iň soňunda iki başam barmak alsaň, özüň ýöne zat, ýöne zat, mundan hem sogap bar eken. Bir ýöne zat. Näme etseň et, dine degir. Diýip dur, kim? Magtymguly Pyragy. Hop. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alemin diýeni gelip galdyk ha? Rabbil alemin diýeni gelip galdyk. Hop. Estağfirullah. Älem adamyň kalbydyr. Ýene bir manysy. Geçen sapar älemleri sanadyk ahyr, ha? Geçen sapar älemleri sanadyk. Sanap ýetişmän galanymyz. Älem adamyň kalbydyr. Kalbam bir älem adamyň. Içki dünýä. Olam bir älem. O nirden tapdyň? Hadys Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kalbyňda, magra. Kalbyňda ýer ýüzündäki adamlar sany çenli kürsi bolsun diýipdir. Beh! Ýer ýüzünde 7 milliardmy? Ondan hem köpräkdir men bilmeýän-de. 7 milliard bolaýsyn, ha? 7 milliard adama ýeter ýaly kürsi goý diýipdir Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. 7 milliarda ýeter ýaly kürsi goý kalbyňda. Kalbyňa 7 milliard kürsüni saljak bolsaň, o kiçimi ulumy? Älem bolup gitdi olam. 7 milliard kürsüni goýsaň. Ýer ýüzünde adamyň sany çenli kalbyňda kürsi bolsun diýe. O diňe kürsüni goýup çyk diýen gep däl. Näme diýe? Ey plan. alkaş, pylan neme, pylan ýene näme diýme. Onuňam bir gowy häsiýeti bardyr ahyr. Allaha bihasap şükür, Allaha şükür. Biziň halkymyz şo dereje dine serpa goýýar, şo dereje. Mes adam, mes adam. Mes adam. Aýakynda zordan dur, bir namaz okup duran adamyň öňünden geç diýseň geçermi? Geçmez. Gara. Gowy häsiýeti bar ekenmi? Bar. Indi maňa näme diýýär? Käbir adamlary öçürseň, ýa kalbyňda 7 milliard bolmaly ýer ýüzündäki sanjaly. Käbir adamlary öçürseň kalbyňdan, Eý diýdiňde bir adamny öçürdiň. Şu häsiýetde ýer ýüzünde näçe adam bolsa şolar hem öçýär şo bilen. Ýer ýüzünde şu häsiýetde näçe adam bar bolsa şolam öçýär. Ýenem bir adam öçürdiň. Her öçürende dym bolmadym diýende 100 müňden gitip dursa her öçürende käbir adamlaryň kalbynda 3 ýa 5 sany kürsi galarmyş. Käbir adamlarda birje kürsi barmyş. Käbir adamlarda umuman kürsüsi ýok. Estagfurullah. Özünden başgany goýsana bulara diýe. Özünden başgasyna hiç adam üçin kürsü ýok kalbynda. Goýsana bulary diýe. Jäsiýe suresi, Jäsiýe suresinde özüni Hudaýyň ýerine goýan adam, estagfurullah. Özüni Hudaýyň ýerine goýan adam. Hudaýyň ýaradanlaryny hemmesini çyzyp çykdy. Eý, Huda muny oňarmapsyň, ýaratyp, muny oňarmandyrsyň diýip hemmesini çyzyp çykdy. A Hudaý ýaratdy ony. Hemmesini çyzyp çykdy. Şuna oňarmandyrsyň aý diýip. Estagfirullah, estagfirullah. Ýagşy, äleminden geçäýeli, ha. Ýaňy aýtdym, synpy säl ulurak bolsa bagyşlarsyňyz. Içinde belki kiçi synplar üçin hem bardyr. Özüne gerek bir setir bolsam alsa, hawa. Şonsuna şükür. Menem baryndan döküp otyryn, baryndan. Baryndan bagyşlarsyňyz, kemisi bolsa. Şonuň üçin bir kömek üçin gapdalyňyzdakylara bir düşündirip goýberseňiz, bu diýeni bu, bu sen düşünmedik bolsaň diýip goýberiň gapdaldaky. Maliki ýewmiddin. Ho, bismillahirrahmanirrahim. Bu dünýäde bir haksyzlyga uçran, zyýan gören, Azar çeken adamyň hökman hakyny alyp berjek günüň kazysydyr. Beh. Bu dünýäde bir haksyzlyga uçran, zyýan gören, gidip otyrmy? Azar çeken, barmy şuň ýaly? Azar çeken adamyň hökman hakyny alyp berjek günüň kazysydyr. Ýagny Allah Taala her gün birnäçe gezek öz bendesine göwünlik berýär. Her gün. Her gün. Eý bendem, gysynma. Seniň hakyň meniň hakymdyr. Hökman alyp Bererin, ýöne käwagt o düşünmez, käwagt sen diýip dur. Gaýtalaýyn ha. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet ahyr ha. Eý bendem gysynma. Seniň hakyň meniň hakymdyr. Gysynma. Eý, men pahyr bilen kim neme etsin, eý, olam düşürip gitdi, bulam düşürip gitdi, bu umuman meni gepime gulak asanok diýme. Seni hakyň meni hakymdyr. Hökman alyp bererin. Ýöne, käwagt o düşünmez. Oňa jeza geldi, ýöne başga bir zatdan görüp ýör. Hudaýdan däl-de, başga bir zatdan görüp ýör. He? Tigrini ýarylanyny, tigrini ýarylanyny näme, çüý girdimi ýa gatyrak taşadym diýip ýör. Başga bir zatdan görüp, e, gatyrak taşadym diýip-de. Düşündik ahyr, ha? Ýöne käwagt o düşünmez, käwagt sen. E, häli şondan neme etmez-e, ýene 20 ýyldan bäri maňa azar berdi. Hudaý Taala meni jezalamady. Diýip ýör. Ýöne o jezasyny aldy. Ýöne sen düşünmändiň. Muňa Behlül Danadan bir rowaýat. Eşden bolan, eşden bolsak tekrar bolar. Et-tekrar ahsan velev kana 180 diýipdir. 180 gezek tekrarlasaňam, hawa, gowy bolar. Elhamdülillah günde şonça gezek Tekrar edýäs, hä? Näme diýe? Brüsli, Brüsli diýen barmydy? Brüsli diýen barmydy? Hawa. Brüsliniň aýdan bir gepi bar eken. Brüsli. Men min usul, min priýom bilen adamdan gorkmaýan diýipdir. Meň pürýom bilen adamdan gorkmaýan diýipdir. Kiýa kiýa diýip menem bir zat neme ederin diýipdir. Ýöne bir usuly, bir prýomy müň gezek gaýtalaýan adamdan-a gorkýan diýipdir. Aşakynda bir zat barmy? Müň prýom, müň usul bilýän adamdan gorkmaýan diýipdir. Ýöne bir usuly müň gezek gaýtalap ýören adamdan-a gorkýan men diýipdir. Biziň elhemimizem müňden geçip durmy? Allaha şükür. Şeytan gorkgaý bizden. Ana gelýär diýip. Ha, Behlül dana. Behlül dana. Bir gün Behlül dana Harun er-Reşide Harun er-Reşid düşünikli Harun er-Reşid bilýäs halypa. O Harun er-Reşide inim diýipdir bir bir bazarda işlejek bolýan men diýipdir. Gaýrat et bir bazarda işläýin diýipdir. Ha agam diýipdir ahyr. Bilýäs ahyr agalygyny ha. Agam diýipdir ahyr. Bu bazarda işläp ýörenler ahyr bir pul tapjak bolup ýör ahyr bu. Saňa pul näme gerek? Saňa näçe gerek bolsa men berýän, beren zadymam paýlap taşlaýan ahyr diýipdir. Elinde tutmaýan eken-de. Pul diýse berýär, derrew paýlap taşlaýar. Beren zadymy paýlap taşlaýan, saňa näme gerek? Bazarçy boljak bolsa ýygnamak üçin neme etmeli ahyr. Saňa näme, jaý gerekmi, jaý bereli ahyr, kölük gerekmi, ulag gerekmi, ony bereli. Ýok diýipdir. Hemme şu bazara ymtylaýar diýipdir. O döwürden bar eken, ha? Hemme bazara ymtylýar diýipdir, menem bir neme edeýin diýipdir. Aý bolýar diýipdir. Bir möhürli kagyz beripdir. Bir möhürli kagyz beripdir. Bar diýipdir, ine şu kagyz diýipdir. Bazara bar, islän adamyň barlap bilersiň diýipdir. Näme diýeli bilmedim-de. Bazarda islän adamy barlap bilersiň, ýene möhürli kagyz sana diýipdir. Gepiň gysgasy barlaýjy. Hawa. Ho begenip gitdi. Bazara bardy. Girenden, bazara girenden hemme adama hemişe gerek zat näme? Çörek. Ha? Kostüm balak günde gerek däl ahyr, ha? Ha? Wesýet günde gerek däl ahyr. Ýene näme, ýene näme? Ýöne çörek günde gerek. Garasa çöreke bir toda adam nobatda dur. Bulam nobat bilen barypdyr. Nobady ýeten wagtynda içeri giripdir. Adamam köp. Gel ýaşuly, gel ýaşuly, bol, bol, aýt näçe, näçe diýip dur. Klientleri kaçyrmajak. Kagyzy görkezipdir. Möhürli kagyzy. Hi, estagfurullah, geç, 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 geç diýipdir. Näçesini bereýin? Hawa, ýok, men bir barlyk gideýin diýipdir. Seni wagtyňy alyp oturmaýyn diýip. Ýok, hemme zat gowy-la, ine çörek näçesini bereýin? Ýok, maňa çörek gerek däl. Näme gerek? Öýe barsynmy çörek? Ýok, öýe gerek däl çörek. Günün, gününe üç gezek barsynmy öýe çörek? Ýok, gerek däl gününe üç gezek çörek. Bir barlaýyn. Giripdir içeri. Hapa. Çörek ýapylaýan ýer hapa. Hany bir içine salynýan bir zatmy tamdyr samdyrlary göreli. Hapa. Hany bir ölçek goýber muny. Näçe agramy dogry gelýärmi? Agramam ýeňil. Waý waý. Indi men ýöredim onda diýipdir. Ýok, ýöreme, ýöreme, haýyş ýene çörekleri alyp git. Ýok diýipdir. Ahyr men Baryp aýtmasam bolmaýar, ahyr maňa kagyzy beren adam soraýar agam, kagyzy beren adam menden soraýar agy diýipdir. Ýok aýtma, haýy senden diýipdir. Meni maşgalamy batyrarsyň diýipdir. Meni işden aýyrarsyň. Gaýrat et. Bejererin, täzelerin, päklerin. Gepiň gysgasy, aý. Näme aýtsaň etjek diýipdir. Etjekmi hemme zat? Onda durmuşyňy aýtyp ber maňa diýipdir. Durmuşyňy aýtyp ber diýipdir, bolan şo diýipdir. He, durmuşy nämesini sorajak diýipdir. Bazara gelesim gelýär her gün diýipdir. Şu bazara gelesim gelýär. Eý, tizräk bazara gelesim gelýär diýipdir. Bazara gelseň, hawa, Derrew şonça adamlary görüp, düşüp duran pullary görüp hem işdäňem açylyp gitip, bazarda hemme zat bişip dur. Manty diýseň manty, palaw diýseň palaw iýip, zat edip, öýe gidesim gelmeýär diýipdir. Hawa. Öýe barsaň habaryňy aljak ýok. Ogul akylsyz, aýal edepsiz, näme geldiň diýen ýok, teýiňe bir düşekçe taşajak ýok. Gygyryşyp, nädip uklanyňy bilinmeň, ertir tizräk öýden çykyp gaçasyň gelýä. Hawa, öýden işe çykyp gelýäň sen, gidip barýaňmy, ýokmy diýjek ýok. Eý, şuň ýaly meniň durşum, durmuşym diýipdir. Bä, diýipdir. Bäh diýipdir. E özi seňki ýeterlikli eken-ow diýipdir. Me. Seň ýaly seň käriňden adam barmy bu töwerekde diýipdir. E bu, bu ýakynda ýok, o bir künjekde bar diýipdir. Hany ber salgysyny. Salgysyny alyp gitipdir. O aňry künjege. Baryp tapypdyr. Salam alek girip, gel gel ýaşuly gel, e, kagyzy görkezipdir. Mühürli kagyz. O gel ýaşuly gel gel gör gör. Bir arastamyş. Bir bir ölçe goýber. Ölçese agyr. Bolmalysyndan hem agyr. Tamdyram arasta, durýan ara, ýerlerem arasta. Çöregiň hem içine kişmiş salýan eken. Be. Oho diýipdir. Bir haýyş bar diýipdir. Ýaňa aňyrda bir seni kärdeşiň bar eken. Şuny bir gepletipdim, gaty görmeseň bir senem durmuşyňdan bir aýtyp berseň diýipdir. Durmuşymyň nämesini aýdaýyn diýipdir. Şu bazardan tizräk öýüme gidesim gelýär diýipdir. Şu bazarda ýadaýan eý diýipdir. Ýöne pul bar düşüp dur, ýöne ýadaýan bazarda diýipdir. Bir öýe gidesim gelýär diýipdir. Öýe barsaň derrew öňünden gelip çykýar, öňüne ýügürip ylgap. Hawa, agtyklaram gelip öňüňe getirip otursa, bir ogşasa, agtygy ýa sen bir ogşasaň, hemme ýadawçylyk çykyp gidýär. Gelinem gelip durandyr. Dädemjan, bu gün näme bişireýin? Şorba bolsunmy, palaw bolsunmy? Diýip, arkaňam keýwany gelip ýassykam goýup durandyr. Bu gün nirede ýatjak? Howzuň boýunda ýatjakmy ýa öýde ýatjakmy diýip. Öýden gaýtasyň gelmeýär diýip. Ir bilenem garnyňy doýuzyp, gerek-ýaragyň barmy? Öýlen yzyňdan baralymy ýa ýokmy? diýip, ugratyp goýberýärler. Şu bazara gidesim gelmän durýar diýipdir. Meh. Içine atyp, ýaňkynyň gapma-garşysymy? Oho, diýipdir. Be. Göne gidipdi Harun Reşidiň ýanyna. Baryp Harun Reşidiň ýanyna kagyzy beripdir. Haw agam nätdiň? Näme boldy? Men baryp özümçe bir bazary düzjek bolup ýördüm, düzüp ýören bar eken ony diýipdir. Düzüp duran bar eken ony diýipdir. Ha? Bir adam adamlaryň hakyny iýip dur. Onuňam bagtyny, saglygyny, abraýyny, maşgala agzybirçiligini iýip durlar. Öz maşgalasyny agzybirçiligini, öz çagalarynyň bagtyny, öz saglygyny özi iýip dur. Aňyrkam dogry söwdasyny edip dur. Kişiniň haky zaty ýok. Olam öz durmuşyny özi bezäp dur. Çykdymy many? Ana, Hudaýyň dogrulap duran dämi bu? Näme diýdi? E, bendem gysynma. Seniň hakyň meniň hakymdyr. Hökman alyp bererin, ýöne käwagt o düşünmez. Ýa düşündimi şo? Düşünip ýörmi şo? Hakyny iýip ýören, hä? Nawwaý. Düşündimi? Düşünmedi. Ýenem şu etip ýör şu, şu işini. Ha maşgalamda neme ýok, maza ýok. Men goýaýyn bu zady diýýärmi? Gaýta köpräk düşsün, köpräk hakyny iýeýin, pul köpelsin, pul köpelende peýda barmy? Käwagt o düşünmez, käwagt sen. Eý, meni hakymy alyp bermedi Hudaý diýip ýör, ýöne ony hatyny, hakyny eýýäm alyp berdi, ýöne bu düşünmeýär. Hop. Hop. Ýewmüddin, ýewmül jeza, ýewmül ejir diýmändir. Ýewmüddin, aw estagfurullah. Vay be. Indi bagyşlarsyňyz bu Ýewmüddinem okap ýetişmän galdym. Va. Geçmän galdy. Wagtyňyzy aldym ýöne. Wagtyňyzy aldym. Bagyşlarsyňyz. Geçip gitdir wagt. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Bu okan Kur'an-ı Kerimimizden kitaplardaky bar zatlary aýdan sözümizden sogap dörän bolsa, öňünçe bagş etdik. Söýgüli Pygamberimiz, iki dünýäniň serweri Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ruh şeriflerini bahş etdik. Kıyametde şefaatından bizlere nesip etgey. Ey ummatjan, ey ummatjan, oňardyň ey, geç bäri diýip özüni ýanyna algaý. Ey beýik biri bar. Özüň söýen gullaryň hataryna bizem goşa gör. Günämiz köpdür. Özüň bagyşlaýjy, bagyşlamak seniň gapyňdan başga ýerde ýokdur. Diňe biziň günämizi däl, ymmaty Muhammediň günäsinem bagyşlaý gör. Bu ymmaty Muhammediň başyna näme bela gelse günäsindendir. Günäsini bagyşlap, sylaglaryňy bere gör. Kesellere şypa, dertlilere dawany özüň ata et. Kimiň bir müşgili gynanyp ýören işi bolsa, müşgilini, gynanjyny aýra gör eý Huda. Hiç haýsymyzy hiç haçan gysyntyrma. Kime perzent gerek bolsa perzent, ýar gerek bolsa ýar, pul gerek bolsa pul, Köýnek gerek bolsa köýnek özüň beregör. Sorap ýörenleriň elini gaýtara görme eý beýik Biribar. Özüňden gaýra mätäç etme. Başga birinden gaýry kesekiden soratma eý Huda beýik Biribar. Prezidentimizem muň ýaly bagtly durmuşda ýaşap ýörenimize sebepçi bolup dur. Muň ýaly metjitleri açyk goýupdyr. Islese namaz Islese juma, islese haj bolup dur. Halkymyz üçin tutýan tutuşymly işleri rywajly bolgaý. Özünem jany sag, başy dik bolsun. Hemişe ýanyndaky ýandaşlarynam Allatagala oňa kömekçi etsin. Eý Huda beýik Biribar hemişe şeýdip metjitlerimiz dolup azanymyz kesilmesin. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed nebil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Han prezidentimize, halkymyza bir dileg bolsun ýaşululardan. Han. Aýt ihlas. Amin. Edilen wagyz-nesihatlardan, edilen doga-dileglerden hasyl bolan sogaplaryň owalky dünýäniň serweri Hezreti Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem. Kyýamat magşarda bize we külli Muhammet ümmatyna şefagatny nesip etgaý, asmanyň agyzy ilimiz agzy ýurdumyz parahat bolgaý, hormatly Prezidentimiziň başy dik jany sag ýaşy dokalyp il-ýurt bähbitli tüten tütünmişine rowaç elgaý. Allahümme Rabbena atina fid dünýä hasene we fil ahireti hasenete we kina azaben-nar bi rahmetik. Ittiregen tabiatyny meçit namazyna niyet.